Assalamu alaykum, hormatly dostlar. Sizi tamam bula kanalyna hoş gördük. Bugünkü videomuz Telegram arkaly aýdym we muzykany skaçat edip onu isleýän wagtyňyz isleýän ýerde dinlemeňiz üçin näde skaçat edişini görkezärin. Onun üçin bize Telegram priложениýasy gerek bolýar. Kimde ýok bolsa skaçat edip alsyn. Ýokary ýazýar. Boýdy muzyk ýazýar. Oşul içine girip islenlik aýdymçynyň adyny ýazyp hem bilersiňiz. Aýdymçyny awarýan umuma tapady ýok. Men Nur Meredov awarýan şoň üçin ýazýan Nur Kasoy diýip ýazjak. Nur Kasoy diýip ýazýar. Ýazamyzdan soňra strelçiga basyp ugralýar. Araç garaşýar. Nur Meredowyň aýdymlary çykýar. Islenlik aýdym özüňiz saýlap onu skaçat edip bilersiňiz. Garratma men ýa aýdymy skaçat edip görkezýän. Garratma meniň üstüne basýar. Aşağıda skaçat etmeni başlandyr. Şu strelçigany basýarys we skaçat edip bolýar. Soň ýokarysyna akylar pozup videony aýdymy luboy wagt luboy ýerde dinläp bilersiňiz. Köp sag bolun dostlar. Dostlarymyz bilen paýlaşyň. Bizi like bilen, podpiska bilen gollamagy sizden haýyş edýän. Paka.